Gel bazı ştayn var göreli bir yorulma göre ayık uzatsana. Benim bir özüme gerekli zatları alan ştaydan. Bäde hallan hemmesem gowy kenay. Hasam şula godan eken. Şunu alasım gelip gitday bazı. Koysana bazı bir öýüň renkini mende sada alsana. O çaylar aýrynaly has gowlar vardır. Yer, ene men sana yankı görkezek halim daşyn. Seret renkini dağı seret. Ayyo senden netije bolmady renk. Ne biljeksin? Ay yoklay. Men yan kıyallar düşýänay. Bular gatdy bir hillay. Salam, nämen dawasy, näme gerekli size? Hocam hiç sadyň dawasy ýok. Baza sen ştaýlaryny görüşdir, men ädir skitke sorak gelje. Jigim sen adyň näme? Beýil. Dägul jimin diňle. Bir gow lux halina maňa berýän bir. Udan nirde bir bitinden halina maňa berýän. Yankı bolsa bajam, oňa bolsa ardan, moda taçyp bir zatar sokup goýbersene. Bägul jigim, eger birden gowdat ýapyşýara, sen oňa ala bir satırlıdy, bir zanitla koydudy, bir garaşy almasyn bolmy jigim. Men hemme zat esitdim. Bazı men başga magazyna gitse. Durun, bizde qymmat bolmanda da arzan, owadan qymmat görnýän halymyz ba, görnüşlerim gatyken, dastavkany muhtelip berýär. Ýöring men size görnüşlerini görkezeyim. Siz bajaňyzy üstlerine o size gaty görýärken, men oňa bara arzan hal berýän diýip alla, size gowdan gow hal beren. Sizin alan halyňyzy adamlar görüp alasy geler. Ine şunäkidi? Bu halymyzyň noliliden 220 razmerleri var. Uly taýyn görnüşleri ma, oň hemme razmeram ma. Dastavka hyzmatym şäher üçin liboy ýerine de muhtelip berýär. Onuň öýüňize baryp ölçek alyp berýär. Öýüňiziň razmerine görä özüňiz azyrlap lazım etýäs ketipler. Saýlap berdim bajaňyza. Owadanca narmanja zat berdim. Size ýöne ondan owdanyny berjek. Siziň bajaňyz size görüpmi näme? Ondan owdanyny aljak diýär. Sizinkiden owdan hal berdi ýa maňalay. Men onu da tokuşdurdum onlay. Size nähil hali gerekdi? Vay şu görüpdim bilýän, öňüm bilýärmi? Ay, oğlum ha.